السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik Allah Tebarek ve Teala taat ve ibadetlerini, hayır dualarını, içer taşarlarını bilen ihsanat ve mehabbetlerini lütfu keremi bilen kabul edip de Day Teala dinini, dünyanı, ahiretini azad etsin. Aziz vatanımızda amanlık, emniyet görer, mehabbet, ittihat görer. Dinimiz, aridamız, mezhebimiz görer durmadan pek Allah ayırmasın inşallah. Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de hemen yaktın biliyensiniz, iştiyensiniz Allah'ın kelamı. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Tebarek'te Mülk suresini, Tebarek suresini Türkmenimizden bir adam ayrılsa Tebarek okuya الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Huday Teala insanın yaşayışını yaşamak da koydu, ölüm de koydu. Adamlar imtihanına tehayfi veri qovrak amal etiyerler. Hayfi veri kânrak amel etiyerler dimenler Huday Teala. Ey cemaatler, Allah'ın kelamı. Eyyukum ahsenu amela. Kim qovrak amel etiyer? Huday için şeriatın aytyan formasını yerine yetirip amel etsen az da olsa on kardeş kânler. Mübarek Peygamberimizin derman sözünü okat verin. وَيَسْعَدُونَ بِعَمَلِ الْعَبْدِ مِنْ عِبَادِ اللّٰهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى يَسْتَقِلُّونَهُ وَيَحْتَقِرُونَهُ حَتَّى يَنْتَهُوا بِهِ حَيْثُ شَاءَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ فَيُوحِي اللّٰهُ تَعَالَى إِلَيْهِمْ إِنَّكُمْ حَفَظَةٌ عَلَى عَمَلِ عَبْدِ وَأَنَا رَقِيبٌ عَلَى مَا فِي نَفْسِهِ فَضَاعِفُوهُ لَهُ وَاجْعَلُوهُ فِي عِلِّيِّينَ Ravahu İbn Abi Dünya. Bir Müslüman adam azıcık soğabi şekliye sadakadan, tesbihten, bir adama yaxşılık etmeden, bir kişicik kıskacık kep bilen bir ağdalılıklar doğrulamadan ağzı birliğe kaşın. Hulası kişicik azıcık soğabi şekliye. Oham şunu perişteler şunu asmana alıp gidenini
Ferişteler şu sogabı ağır görýärlerdi. Azıcık sogap alıp barýar diýerler. O Hudaý Taala aýtýan ýerine şonu elçilerini Hudaý Taala aýtjak şu feriştelere ey feriştelerim siz şonu ağır görýäňiz amalyň özüni görüp aýtýaňyz. Hudaý Taala aýtýar şunu. Men on niyetini özleyen, on ihlasını özleyen şu ağırcık amallı bolsa canı bilen Hudaý için şol iş etdi, şonu näçe iste, näçe beraber edin, in gow ýerde goýun şonu diýip aýtjak. Ene Resulullah aleyhisselam'ın ummatını irşad edip, ummatına ak yol salgı verip, terbiyet verip aydan derman sözüdür. Yalnız Allah'ın kelamı ağır olsun, kân olsun, yerine getirip Hudaý için halis olmak muhim görüründür. Yöne şu vurluğun üstünü açıklar da ay bigice bolur diysek de bolacak. Yöne inşallah başka fırsette o açıklar içine girer. Yöne näme bolly? Ferişteler dağda ağır görecek. Birci däne subhanallah aýtdy. Hamany ikinden soňra gün ýaşmaga. Gün ýaşdy. Günnüýdüň ferişteler amal alyp gitýärler-de. Hamany gün ýaşyp barýar. Ahyrky lahzam Allahny zikretmek bilen bolsun. Bir edip subhanallah aýdýar. Şu bazaryny, şu idarasyny, şu iş jaýyny, şu maşynyny, şu motoryny, şu öýüni on ferişteli birce subhanallah aýtdy hamany. Emme jany bilen, ihlasy bilen aýtýar, ol in gowy ýerde. Ya hamana bir döwüm çörek Hudaý üçin berýär, ya bir miqdar pul bir garyba, çyn mätaç adama ol ýokarky derejelere barýar. İhlasy bitin Hudaý üçin bolan. Inni geleyli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın derman görünümi 62-nji ýaşynda nämen uğrunady haja barýardy. Geçen heftede, aňyrky heftede bir ýaňa ýetdik. İnşallah şoň ýygyny alyp gider. Zulhulayfa diýen ýere bardy. 140.000 sahabasy dagy bar. 150.000 sahaban töwregide. Haja barýarlar Peygamberimiz 62-nji ýaşynda mübarek ömrüniň ahyrlary. Medine-i Munawwara'dan 10 kilometre fasıla bilen Zulhulayfa diýen ýerde indi näme etmeli şeýle? Ihram maglamaly. Yani haja niýet etmeli. Şu taýda ikinliğini okaptyrlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gece ştada qalar diýipdirler. Öýle namaz okyp Medine-i Munawwara'dan ugradylar. İkinnin namazy Zulhulayfa diýen ýerde şu taýdan haja niýet etjekler. Medine-i Munawwara'dan 10 kilometre daşda düşdiler. Şu gecede şu taýda qalyp erti bolýar. Enemiz Hazreti Aýşa diýär, Peygamberimizin hemme analary biz musulmanlyň eneleriniň hemmesi şonda bazy diýär. Her gaýsyna bir diýe öz başyna ýük çaldyryndan Hak Resulullah aleyhisselam eneleriň hemmesinden haja alyp gidipdir. Enemiz Hazreti Aýşa diýär, erti bolly Hak Resulullah aleyhisselam'ın mübarek kellesine, mübarek saçına, mübarek sakkalına ve bedenine zeytun yağı çaldım, şu zeytun yağı atırdı koşuludu diyor. Hatta kana vabisu tib yura fi metariqihi ve lihyetihi sallallahu aleyhi ve sellem. Şu yolla Peygamberimizin mübarek saçını sakkalını gören adam bir acaba yağ çalgılca saçı var deyip göründü yıldırap doğdu diyor. Mübarek taş sakkalı.
Şu delil sebepli men mumsinni kandurjuklar mezhep başımız aman bağlamaydiya ihram bağlamakan atriya yaqsalanın işgali yok çün enemi delil taşa diye peygamberimiz men atriya sallam o gurrun bilen hadir gurrugum der. Ohum peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu Zulhulayfada yaqsalandan sonra mübarek saçını ve sakalını ve bedenini haca niyet etti diye. Erkek adamlar iki izar diye rida diye iki parça dolanmalı yani indemeyle te hacın bernamasından bir yana çıkıyanca tıkılırak geyilmeye özünün bir bernamaları var erkek adamlar. Dolan kütmella bir kefene dolanın yana yakışık oğlancık kadim arlığı dolanan yana. Ohun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu zade 2 rekat namaz okuyup lebbeykanı aytti. Lebbeykanı qatanraq aytti. Ohun taşrik çıktı teberrük okuyup vereyim. Thumma kharaca farakiba al-qaswa fa-ahalla sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma ahalla lamma istaqallat bihi ala al-bayda. Namaz okan yerine lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde vel ni'mete leke vel mulk la şerike lek ine hak Resulullah aleyhisselamın ödünün lebbeyk etiş 2 rekat okuyup lebbeyk aytti aham taşrik çıkıp qav diyesi vardı şoňa menen nede lebbeyka aytdy bu diyesin minip yola çıkıp yaş yolu düşüp uğrandan yine lebbeykanı aytdy. Yine şu tarzda bir 4 mesele 4 zat yaklaşıptır lebbeyka varada umumira yoksa bu mahal hac vaktida inşallah Allah Taala yollar açsa hacca gidilecek olanlar yarda sanılır bir umumirat meselede. Yoksa cüz'i meseleler bunlar aysak da yardan çıkacak da hacca gidecek adamların ödüne o cüz'i meseleleri ruhaniler, müdir karvarlar aydiyar olur ödüyerinde. Bir lebbeykan manası. Aytçaklardan bir muhim gürgenler bunun tüm hizmetinde yetirilecek cemaatler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk manası ne mi? Lebbeyka Hudaya sen ibadetinde duranırın. Allahümme lebbeyka Hudaya sen ibadetinde duranırın. La şerike leke lebbeyka Hudaya sen zat-ı mukaddesinde ve ulu sıfatlarında sen şerikin yoktur. Tebbeyk Allah'sın. Hudaya sen ibadetinde durandır. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk. Hudaya ni'metin eyesi sen, hem medadın eyesi malik sen, ve hamd da sen ki, elhamdülillah deyip Hudaya hamdü sifat-ı sitaya şaydırmalı. Yine de la şerike lek, Hudaya sen, zat-ı mukaddesinde ve sıfatında sana şerik yok. Yine bula bir manası var. Lebbeyk aytyan adam manasını bilip aytmalı. Hudaya sen bile emrettin, bir de sen ibadetinde duranır deydi. 2 rekat hacca niyet edip, 2 rekat okunup niyet ettin lebbeykan aydır yani. İkincisi lebbeykani hacca gityan adam Hasan aytmalı şunu, namazdan son aytti, uğradı aytti. Cemaatler. Ve telbiyetu fil ihram ala misali tekbiri fil salati. Namazda Hasan tekbir aytılıyor. Namazda deslat Allahu Ekber tekbir aytılıyor. Alham sure okuliye rükuğa gidilecek olanlar Allahu Ekber. Semiyallah Rabbena densen Allahu Ekber. Secdeden alanda Allahu Ekber. Secde gidende Allahu Ekber. Kıymıllatan Allahu Ekber aydıl yerden
lebbeyk Allahümme hacı barayan adam bir yerde hamana maşinli gidiliyada maşin turumup tuttu şu tadı lebbeyk aytma. Düşecek bolsan lebbeyk aytma. Yolda çıkıp barayan maşin beyiklep yere çıktı lebbeyk aytma. Maşin etigrep iyimse lebbeyk Allahümme aytmalı. Öňünden bir kerwan çykýar, düşüp salamlaşyp, sataşyp, düşündir lebbeyk Allahümme aytmaly. Eýni namazyň kıyana. Her ýokary çykanda, her etekliňde, her öňünden kerwan çyksa, her 5 wagt namazdan soňra, her seher wagtlaryna ine sahabalar aýdan wagtlar. Eýni namazyň Allahu ekberleri ýa. Ta daşat ýançaň şu ýagdaýlar bolup durýar. Bir de ikinji mana var. 4 saat aýdaşdypdy. Üçüncüsi Jibril ferişte aýdypdyr. Sahabalaryň ýuwaş aýtýar lebbeykäni. Erki adamlar gata aýtsynypdyr. Erki adamlar gata aýtsynypdyr. Gata aýdyp bokurdaňyda agran salmalar, ýöne içinden aýtmalar. Hazreti Ömer'in oğlu öz sesleri Arap Cehuri diye zarçırak sesler kaçanrak işte. Şol hacalar yakalı yolları aydallarına o dağın ansındaki adamla eşitlenmişti. Lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamda vel ni'mete leke vel mulk la şerike lek açık ses veren aydiyanmıştırlar. Cibril ferişte Peygamberimize aydypdyr, sahabalarına ayt qaçanrak aýtsynlar. Näme dip? Ol hacın şuarı, hacın alamatlarından. Ol hacın alamatlarından. Dördüncü meselesi o en muhim meselesi şimdi. Dördüncü aýtjagym en muhim meselesi. Bir ýatdan çyksak zatlar bizden ýadigarlyk bellep goýup. Hacı gidecek bir yaşlı denanı men öz yanıma geldi. Men lebbeyk Allahümme dilim çalışıyor dedi. La şerike leke lebbeyk aylak bilenar. Şoň hacısı nähildi bolar kam. Bir soru. Yaşlı denanı Türkmen denanının köpüsü de şu taýlaryny aylak bilmeýär. Bir de Hudaý Taala hemmenize kabul hasny siwessin. Mekke-i Mukerreme'de hotelli kan bir yaşlı adam aýtdy. Ahunjan bärik geldi. Men näçe gün boldy gelenim dedi. Hacı ýoldaşymyz dedi. Bizim öz kerwenimiz dedi. Näçe gün boldy gelenimde men ne dua şirket etip bildim. Ne okuymalylar okuyup bildim. Ahunjana öwden okuyup barya iýdinnäkili de yetişmeye ýönünden diýjim men amin amin diýip barýadym. Mene bir ýüregim narahat, men hacym nähilli bolarkan diýdi. Şu aýdýan gurulun şu jogabyny bütün adamlar musulmanlar bilmelidir. Ruhaniler, muhterem mudir karwarlary hökmen eşitdirmeli. Ey cemaatler, bir din kanunyny aýtyp bereň jogabyny. Arada tutmak yani näme? Arada tutmak yani belli daňatandan gün ýaşaýança iýmek, içmek we şähwetin saklanmak. Şuň içinde bir okuymalardan arada okuymak ret yok da arada diýdigi, uza diýdigi saklanmak diýdigi. Daňatandan gün ýaşaýança iýmek we içmek we şähwetin saklanmak. Okuymalardan yok, okuymalar yok. O saklanmalı da. Bular belli da. Zekat näme? Zekat okuymalı da adylan zakatyň. Yok, zekat ýani garybyň hakyny çykarmak. Okuymalı da yok. O taýda mal çykýar. Namaz näme? Namaz okulýanda dik dukan alham sura okulýar. Ruku secdede tesbih aýdylýar. Otykan ettehiyyatı okulýar. Ini bütün namaz bol. Hac näme? Hac okulýan zat der, saklanylýan zat
ve şirket edilen zat, barlayan zat, huzur tapılayan zat. Vesselam. Kanunu kullidir, yadigarlık belli koyan. Namaz okuyan zatı bayat bilmeli. Hacın okuyan zatının, ey yaşlı, ey yaşlılar, ey cemaatler, ey Müslümanlar, hacın başından ta ahirine çeliği, hiç tas bilmesen de hacın naqis deyip bolyan nerdir? Yen aydiyan o düşünüp belli koyar. Bir denana, yaşlı denana da lebbeyk Allahümme diye qalanını aytip bilene hacısı doğruda, hacı naqis derdi. Yolda okulmalılar bilmeyen, hacar etti yoktu. Ben qav açıklavay deyin, onun neyme kitapları var, hacın kitapları var, içindiken dualı var, yolda okuymalı, Mekke'yi Mukarremen göründü okuymalı, Medine'yi Münevveren göründü okuymalı, Tavafta okuymalı, Safa Marwan arasında okuymalı. Kulli okuyan zadın sünnetin eteğine kadar Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bir de tavafta Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahiret hasene ve qina azabennar. İnşallah takriben min bütün Türkmen bilyendir. Şuları bilsen sünnetin diptiyedi. Onun yerine bir kadar kitaplarda dualar var. Onu ulamalar, onu yazıptırlar, beyt dağıyal ulamalar, haca giden adamlar gurrunu güymen men şon okuyorlar yani. Yoksa on okuymanın minin hacın naqis bolanaqda. Qaytay deyin. Ece neyme kitaplar yazılıptır. Tavafta bir duanı okuymalı, Safa Marvada bir duanı okuymalı. Bir forum yazılı. Sen haca varyan adam, men bular okuyup bilmesem, amin deyip bilmesem, hacım da doğru değil olacak yalı da, ucuru derler. On ulamalar yazıptırlar, te hacı isteyen adamlar, gurrunu güymen, menik şun o ibadet, şun zikirleri, şun dualara meşgul bulur yani. Yoksa ol hacın bernamalarının, qayım gurrunlarının derler. Hac deydiği, niyet edip Kabe varıp aylanmak, Safa Marwan arasını yortmak ve anrik gitmek, ya ol daş atmak, Arafat'ta barıp durmak, fakat huzur, fakat barıp durmak, fakat barıp şirket etmek, şun adını hac değil ya. İnşallah belkim, yaşlı yaşlıya din gurrun, şeriat gurrun inşallah belkim düşünüklü bolanmasın. Namaz okuyan vaktır. Namazda dilin çolaşsa onu akundan sorasan mın zayken akuncan min Allahümme inna nesta'inika dilim çolaşıya neyme deyip soramalı. Min alhamdülillah'da dilim çolaşıya o diyor giyici günlü zahmet çık doğrula diyor. İnna hacın mesailina okulmalı zat derkul muhim derler. Okulmalı zatı yeni bir gayta kıskacay deyin bir yaşlı bir yaş kiçi gitşin yilşin bir rad okuymandır. Sen hacın naqis bolupdur deyip bolmayada. Namaz okuymandır de ha, bir dualar okuymandır da, tavafta, Safa Marwan arasında gelenni, daş atıp tuqa, köpsü de aytyan, Peygamberin öyleden dualar, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vahdehu la şerike leh, bir de tavafta Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahiret hasene ve qina azabennar. Yine namaz okuyan da, zekat qariba şirk verilen da, arada saklanılan da, hacı fakat barlayan da, okuyan da derler. Ama o hacaga men şu cevabı inşitiret aytdım. Hacıcan narahat bolup görme. Hacıda muhimda tavaf etmek, barmak, gelmek, şirket etmek. Fakirken yürüp caylaşana, nemi ulu millet qıygırıp, okuyup tuğla, doğa edip tuğla, fakir özünün kem yanıp, o yokta hacın kemliğini etmeye, Türkmen dilinin, canının doğa edilen yerlerde edivermeli. Yine bir de dördüncü en muhim bir yadigarlik, bir şeriat kurun ki inşallah siz Müslüman doğullara. Yine hacın Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam lebbeyk Allahümme lebbeyk aytti, sahabalarına da emretti qatanraq aytın deydi. Boqurdan Agram Salman yönü qatanraq aytmalı bolli.
lebbeyk Allahümme lebbeyk diýseň de bolýa. Men bir teberrük okuýaýyn Ebu Hanifeň hukmuny. Ve yasiru şari'an bi zikrin yuqsadu fihi at-ta'zim siwa at-talbiya farsiyatan kanat aw arabiyatan kaza fil hidayah. Ama mağdamın hukmu Ebu Hanifeň hukmu. Bir adam lebbeyk Allahümme lebbeyk de hamany dil çalışýar ya çalışmýar. Hudaýa sen ibadatyňda men makan duranmyryn diýse de hac başladygy bolýar diýär. Ebu Hanifeň hukmu. Hulasa hac etýän erkek wedenana lebbeyk Allahümme manasyny bilip aýtsyn. Resulullah'ın duasyny etsin. O da nämedi? Hudaýa kabul hac bolsyn, göz üçin, kulak üçin haçhanyn diýdirjek bolup, hajaga diýdirjek bolup, o zat ýadyna düşmesin we gow ýoldaş, gow adam menen hac ýoldaş bolup gitsin ki haja gidip gelýänçe bir gıybata, töhmete, o kerwan falan bolupdyr, bu kerwan falan bolupdyr, olan gazalar bu bolupdyr, olan hademeler beýdipdir, bilin hademany beýdipdir diýip gurrunu güýmenip wagtyny geçirmez, ýani gow hac ýoldaşdy tapsyn, men gurruny ýygyny alyp gideýin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýola düşdiler. Ene men Hazreti Aýşa görüm görýär, ol geçen defte gurrun geçdi. Hazreti Abu Bakr Siddiq'ın bir çağrısı bolýar, ol geçen defte geçdi. Bir dağlık, daşlık yerde otaýyň adyna arj diýilýär, bir mantagaňa taşta hamana bir defile derele çölle masanna batdyrdy diýen ýany arj diýen ýerde Peygamber aleyhissalatu vesselam ul sahabalar bilen şu taýda düşýärler. Bütün tarihte sebep bolan gurrun üstünden geçmeyin teberrük Resulullah canın dirman gurrun hizmetinde yetir. وكانت زاملته صلى الله عليه وسلم وزاملة الصديق واحدة وكانت مع غلام لأبي بكر الصديق رضي الله عنه. Bir nahar vaqt ya sobhana ertilik vaqt bolmaly, aýsy bir wagtda bir arzygyp suwsa düşülipdir. Hazrat Abu Bakr Siddiq bilen Hazrat Resul Ekrem'in de aleyhissalatu vesselam iýiçli goşlary ikisiniki bir diýe demiş. Amana bir ýeri gonsalar, bir ýeri düşseler, bir diýeden goşlaryny düşürip iýiçlilerini bir taçakda iýmeliler. Ýoldaşda Ondi Abu Bakr Siddiq'ın diyetini iýiçliler bir diýede bolada, bir de bir ýaş oglan şonu şu diýany gowup getirýänmiş. Oturupdyr Resulullah aleyhisselam ve Hazreti Ebu Bekir de kaptanına şu oğlunu verdişip dolu yaşadığı oğlunu. Inni zahiren 14-15 yaşında ondan olukanına bir oğlunun hadım ya Hazreti Ebu Bekir'in oğlunun biri. Zahiren tarihlen aytışında bir hadimlen biri olmalı. Ama hiç gelmeyendir bu oğlun Ebu Bekir Siddiq yukarı kalptır görse oğlun geliyor yanına diye yokmuş. فقال الصديق رضي الله عنه أين البعير؟ فقال أغلته البارحة. Hem diye diptir. Üstüne koş olmalı, iyi bir çık olmalı. Hak Resulullah Aleyhisselam gördüşüp du içerileri bile. Ebu Bekir Siddiq oğlandan soraktır. Hani koş diptir diye oğlana ettir. Mene onu ötün akşam yitirdim diptir. Diyem tafamak diptir. Hem Ebu Bekir Siddiq hem narahat bolupdyr hem qahary etdir. Bayrun wahid tudilluhu bir diýeni yitirmeli dipdir. Bir diýeni yitirlýärmi dipdir. Bir öden bir diýedämmi dipdir. Hem aňyrak çekip onu bir kıraytar çalıpdyr Ebu Bekir Siddiq. Bir diýe yitirlýärmi? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetebessem ve yekul unzuru ila hadal muhrim ma yasna. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gülküsü tutup bu adam özden gittir Ebu Bekir Siddiq'a diye. Öyle ihramın içinde demek qaharlanıp birini kıstatda diptir. Gülüp bir şey kefak aytti ve Peygamberimiz başka hiç de demedi diye. Ey cemaatler, ulamalar ne diye? Peygamberimizin şu eden işinin belli oluyor.
bir adam haca varyan bolsa, özü ihramda bolsa, bir çağa edip bir kıstasa işgali yokmuştu. Eger işgali bar bolsa, hay Abu Bakr Siddiq beytmi diyerdi diye. Acib mesele çıkar ya ulamalar. Ol oğlancığı Abu Bakr Siddiq kısta bir kaytar çalıptır da ol gerek zat bolansın Peygamberimiz zat deymendir. Edep vermek kayta kıstamak gerekmiştik da. Bir diýdi ýitirliýärmi diýip bir kaytar çalıptır. On Peygamber fat gülüpdir. Muny öýden gittir, öýde haja bar ýa diýipdir. Ýene diýipdir. Oğlunca kısta öti diýipdir. Beytmi diýmense haja bar ýan adam birini edip bir kıstasa işgali ýokmuşdy. Hulasa inni Abu Bakr Siddiq'a narahatçılıkta saçak gelmedi. Oňa çeli ولما بلغ آل فضالة الأسلمي أن زاملة النبي صلى الله عليه وسلم ضلت حملوا جفنة من حيث حتى وضعوها بين يديه صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم هلم يا أبا بكر فقد جاء الله تعالى بغذاء أطيب. هم bir taifa näçe taifa da 3 araplar bar ya. Eşittirli hak Resulullah'ın diyeti yitiptir. İwiski qoş yüklenýän diyeti. هم derlo bir onu kon çanıp onu konga gazadan nahardan doldurup hak Resulullah Aleyhisselam'ın öwrüne goýupdylar. Hem Peygamber da ettir, ey Abu Bakr diýipdir, gel bolar kısak durma diýipdir, o nahar geldi on yerine diýipdir, gel bey bolaryny diýipdir. Ey Abu Bakr diýipdir, hawwin aleyka, bite qaharlam durma diýipdir, bolaryny diýipdir. Şu oğlanla harisan ala alla yudilla bayru. Şu da yitreyin diýipdir, ona gahin diýipdir. Oğlan na diýipdir, aňry bäri oýnaýança, güýmenýänçe diýen yitiripdir, ini bolar diýipdir. Allah Taala ona hak köpledi, girşinden ýars diýipdir. Oňa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam içerleri bilen bile, ýani ýoldaşlary şu tartışa tarçan maşyny bile üç diýerleri şu gazadan gow doýup çekinenlerinden soňra Hazreti Safwan ibn Muattal radıyallahu anh hak Resulullah'ın diyesini tapıp getiripdir. Ve kana ala saqatin nas. Safwan diýen adam mıdan işişmişdik da. Bir kerwen konundan soňra ýa galyp näme ýok, kimiň zady galyp, kimiň zady galmady diýip mıdan şoňa rahmet çekýärmiş. Berekallah Hazreti Safwan. Mıdan kerwan gidenden soňra Peygamberimizin sahabalary öýdi jeň meýdanlary üstün. Musafirata üstünde. Hazreti Safwan mıdan ýa galyp biriniň bir zady galan nädir, gaçan nädir diýip ýaşy şu töwrü gözläp soňra ýökölmeden ýerlerden gitýänmiş. On Peygamberimizin hak Resulullah'ın diyesini tapıp getirip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın şu diýeleri, goşlary onun yerine şota diyani çöktürüptür. Aham ona çeli وَجَاءَ سَعْدُ بْنُ عُبَادَةَ وَابْنُهُ قَيْسَ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمَا وَمَعَهُمَا زَامِلَةٌ تَحْمِلُ الزَّادَ Berekallah. Ona çeli Hazreti Sa'd ibn Ubada diyeti qoşdan doli, iýbiçgiden doli, bu mahal kazaly ýaly bakym fasik bolýan wagtlar däl, olaň bejerýän kazalary. Hurma, gatygyň süzmesi, sarıya, garp pişirilýän kaza, köplerçe şol ýa araplarda we hak Resulullah aleyhissalamyň zamanynda hurma, sarıya, qurtkaş, süzme, goşugly gaza pişirilýänmiş. Benrati fasik bolmaýan gazalardan. Hulasa Sa'd ibn Ubada bir sahaba bir diye qoşdan iýbiçgiden doli mübarek Resulullah'ın huzuruna gelip ya Resulallah biz eşittik sen diýen üstüniň qoşu bilen bile iýbiçgi ýükleýän diýen ýitdi diýip şu diýäni sen alaga diýipdir üstüniň qoşu bilen bile senki bolsun diýipdir. Kim şunu getiren adam? Hazreti Sa'd ibn Ubada. Tagriben Peygamberimizin ýaşaýyşyny başlap 3-4 ýylyň içinde şu sahabany bir açyk aýdylmakdy.
Kim? Hazreti Sa'd ibn Ubade. Kim? Hazreti Sa'd ibn Ubade. Takriben Peygamberimizin öýüne bişirilip bir tabak nahar var ya da bir çanak nahar takriben Medine-i Münevvere'de imkan Peygamberimizin öýüne çanak bişirip nahari veren sahabalar. Günni günaşa bir çorba çanak doldurup Peygamberimizin öýüne Medine-i Münevvere gelen günlerinde de günni yiberýänmiş. Hazreti Sa'd ibn Ubade atavabı gayratlı sahabam, sahih sahabam işte. Medine-i Münevvereli sahabe, Mekkeli değil, Medine-i Münevvereli. Min duaihi radiyallahu anh, Allahümme erzukni malen, fela tasluhul fi'alu illa bil mal. Şuurluğun için bir mi açıklayın Hazreti Sa'd ibn Ubade'nin gayratının hürmetine. Nämetdi Peygamberimizin huzuruna diyen şudur şunu getiripdir, üstünün koşu bilen bile. O diye gitti fikrin harap etme ya Resulullah deyiptir. Şun koşu tekmil sana bolor çerlenmenin bile deyiptir. Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Ey Sa'd ibn Ubade, diyemiz tafılli, Hudaý sen malyna bereket bersin deyipdir. Diýen Allah'ı da tafıllı öl diyemiz deyipdir. Ey cemaatlar, ey yaş oğlanlar, ey inni üst baryan jawan oğlanlar. Sa'd ibn Ubade'nin bir hayır duası var, bütün tarihte sebittir. Siyer-i A'lam-ı Nubala, El-İstiyar, El-İsabe, bir maruf tarihlerden üçsünü ödedim, üçsünü de şu duası varmış. Sa'd ibn Ubade dua etýänmişdi. Hudaýa men malym kän bolsun, malym menen mydam gayrat edeyim diýenmiş. Hudaýa men malym kän bolsun, malym bolanyny gow gayrat etip bolýar diýenmişdi. Näme gayrat etýänmiş? Käde Peygamberimizin mescidinde Ähli Suffa diýilýändir, bir garyp sahabalar ýatýandyr. Ola ilmi öğrenýär birde jeňimidan teýýarmışdylar. Hüjrelerdäki mollalar ýalylar. Oňam käde zir ýmäge bilen zat tapmaýanmışlar da. Oňam Peygamberimiz aýtýanmışdy, her kim güýji ýetdiginen şulardan öýnek istinýänmişdi. Her sahaba aýtýanmışdy, ikiňiz men ýymak aýdym. Ikiňiz men ýymak aýdym. Üç nefer men ýymak aýdym. Her sahaba öýnek diýýärdi. Hazreti Sa'd ibn Ubade diýenler diýenmiş. 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýenmiş. Biri gayratly adammış. Kana yuaşşi kulla leyletin 80 min ahli suffa. Peygamberin mescidinde yatan sahabalardan Peygamberimiz her kim öýnek istinýände 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýen sahabamışdy. Gayrat barmışdy kabinde. Mal känmişdi diýer, gayrat känmişdi. Gayrat känmişdi. Gayrat känmişdi. 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýen sahaba. Ýangdy gördü Peygamberimiň diýeti ýitdi diýenden näme etipdir? Şu diýen şudur şu diýip beratdyr üstüniň goşu bilen bile. O benne dua diýenmiş. Hudaýa men malym kän bolsun, teberrik okyp beraýyn. Allahumma erzukni malan fela tasluhul fi'al illa bil mal. Hudaýa men malym kän bolsun, malym kän bolanda gayratym kän bolýar diýenmişdi. Malym kän bolanda gayratym kän bolýar diýenmişdi. Namar peýda tapdy göňlün dar eýler diýip wagty mulişanyň goşgusy bardyr. Namarda adam pul tapdyşy ýüregi artýarda. Bir haber olamasın, men birini bermeli olamaýyn, garyp gasar gözlemeli olamaýyn diýip öýüni dağıtýan bolmaly. Namar peýda tapsa göňlün dar eýler diýip. Namar peýda tapsa göňlün dar eýler diýip. Öýü gyslanıp, hemmek şurajak ýaly pulny öýü basyryp ýygnanyp dağıtýan bolmaly. Emma gayratly adam gayrat atýan bolmaly. Ey Sa'di aleyhirrahman Ahmediye Kur'an'daki khayraş barayet zedast, Kur'an'daki khayraş barayet zedast, bih as-saimud dahr dünya perast. Bir adamlar vardır deyiptir.
Özü gününü deyip içiye, hevre qarib qasardı gözleye. Önü nefil arada tutmuyor. Ne deydi? Kur'an'da ki hayraş bir ayet zeders, bih es-saimu dehri dünya perast. Bir adamları vardır, nefil arada tutuyan nedirli deyiptir. Hevre sofanına haşan iyi cennir deyiptir. Qarib qasardı gözleye gönlür. Kıyamet görürsünüz, şol adamın derecesi kan ola konur, mıdam arada tutup hiç kime yaxşılık yetirmeyeninin deyiptir. Keramet cavan merdiyun nan dehist. Makalat-ı bihude tebli tuhist. Mertlik Hudayın yanına çın mertlik, çın qarib qasar göz demektir deyiptir. Yönü gürle parlanın, olukon dümmük vuran yanıp dünden peyda yani boş kelle de yönü gürlemeden peyda yok deyiptir. Yönü gürlemeden peyda yok deyiptir. Yönü gürleme iki tüyüslü oliyada, ben açık aydayım ya. Bir gürleme oliye, hamana, işi ahun, molla, mescid, Kur'an, din, şılattırı ol, ayıp tapbiyen. Öyle de azım hayırını getirenler. Sen ayıp tapbiyen murtaşal adım, yortsunla iyla, halkın toyunu tabaklaşsın, halk ayrılın adamın kabrını adışsın, qarib qasara kömek etsin. Men yanak bolun deyip orta çıkamalı da, çıkmadan bizar ünü var, adam da kalksın kalkmalılardan da. Makalat-ı bihude tebli tuhid yerler şida. Kiplerine hem kişiden ayıp tapbiyen. Öyle de hiç kime hiç de hayır yetirmelilerden. Bula bir şey deydiği yeni bir manası da var. Bir adam oluyor hamana göründü dinine gayim. Pirini bir zat diyasa, sofsunu bir zat diyasa, şun guruhunu da bir zat diyasa öldürecek. Doğununu qarib bir tümen vermelilerden da. Dindarlık değilmez bana. Dindarlık değilmez bana. Din tutmak değilmez bana. Qaykay değil. İki tüyüslü makalat-ı bihude tebli tuhist var. Yönü gürlemeni bilyada. Pirini bir zat diyasa, sofsunu bir zat diyasa, yaşın guruhunu da bir altta kalsa var, öldürecek, hamanı dinini gayim kokacak bolya ödünü. Doğuncukda qarib da bir tümen verecek geldin, hem iyiydi bir tümen kömek eden altta, hiç kömek. Bizar bunu var da kömek değilse. Belki de dinini gayim sıraf, öyle taassubi sıraf görüp be. Hudayın yanında dindarlık değilyenlerdir ama. Keramet cavan merdiyun nan dehist. Dinin hemme şu'bularına gayim durmalıdır. Dinin hemme şakalarına gayim durmalıdır. Çın met dinine gayim duruyen, dinini tesip etyen, pirini tesip etsin, soğupsunu tesip etsin, guruhunu tesip etsin, qarib qasir gözlemede, yetimin gözünü sövürmede, erheleyi oňşmayanın arasını doğrulamadı da mert bolsun. Fakat öz guruhunu mert bolmasın. Ve her hal, Hazreti Sa'd ibn Ubada, gayratlı sahabamıştı. Her sahabe öyüne 2 nefer, 3 nefer alıp gidenden 80 nefer men öýmek istemleýänmiş. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Sa'd ibn Ubada'nın öýüne barıpdyr. Esselamu aleykum ve rahmetullah diýipdir. Öýüne hayyadyna, olar bir giň hayyatlary bolýarmyş. Amana taqriban 10 hanawada bir giň hayatda bolýarmyşdy. Medine-i Munawwarada has şeýlemişdi. Şayet 20-30 hanawada bir hayatda bolýarmyşdyr. Şu hayyada ayak basıptır mübarek Hak Resulullah aleyhisselam Esselamu aleykum ve rahmetullah deyiptir. Oğun birime vakt geçenden sonra şu Sa'd ibn Ubada'nın hayyada. Ey cemaat, Peygamberimiz aleyhisselam kol götürüp sümme rafa'a yedeyhi ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ceal salavatika ve rahmeteke ala ali Sa'd ibn Ubada. Kol götürüp şun hayatını dua ediptir. Hudaya şu Sa'd ibn Ubada'nın ödüne ve içerisine rahmetini yağdır deyiptir. Hudaya şu Sa'd ibn Ubada'nın ödüne ve içerisine rahmetini yağdır deyiptir. Hak Resulullah hayır dua ediptir. Ne deyip? Gayratı varmıştı. Gayratı varmıştı. Yemin değil, gayratı varmıştı. Gayratına kurban moluydu Sa'd ibn Ubada'nın. Huda cenneti firdevs versin benlerine. İnni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın diyesi içinde diyen fişirk getiren adammış. Eğer reftu asar-ı hayreş nemand, ne şayet pese mergeş elham tıxand.
Hazret Sa'di näme diye. Bir adam madır, hiç yaxşılık etmän dünýeden geçýändir. İzinden alham kul wallahu okuýasyn gelýän nädir hadisdir. Eger reftu asar hayreş nemand, neşayet tesemergeş elham kand. Peygamberimiz ol adamı dua ettir. Şunu ödü diri vaktinde hayatına bak dua ettir. Ama adam hiç yaxşılık etmese, hiç kime hastası zamanına dünyanın başagaylığı, ay owadalacak, ay bunu owadalacak, ay tayin becereyim, ay owadalayan bolsaň da owadallyk kaptanın çyn mätäçli gözlek. Çyn mätäç adamlar gözlek. Çyn mätäçleri gözleýände on kän görünür, on az görünür. Yo men özüm gözleýän akym diýip azajyk çykarýan adam on kän görünür. On az görýän. Muň ýerde bereket taparsın, muň ýerde izzet taparsın, kıyamatda Sa'd ibn Ubada ýany adamlaryň ýanynda, belki hak Rasulullah'ın ýanyna bolar ol adam. Çyn sahawatly, çyn mätäç garyp gözleýän adam, fakir gözleýän adam. Şu zamanlarda çyn şo jeret mert adamlara jamaň niýazy bar. Gayratly adamlara jamaň niýazy bar. O da bitirdi yani yaş olan jowan oglanlara hemmemiz kabul bilýärmiz. Üst barýan oglan, Allah'dan ıskal dile, mal dile, işin ýüzünde gel, pulun ýüzünde gel, malyň artdyryp barýan niýetin, päliň bernaman Hudaýa mätäç gözlemek bolsun diýip. Hudaýa mätäç gözleýinmen diýip. Hudaýa mätäç men gözleýin diýip. Hudaýa kadim Türkmenler bir adamyň öýüne barsa dua etýärler. Näme dua etýär? Azy doýurýan boladyň, ýalan azy donaýan boladyň. Türkmen aýtýar, Rasulullah'ın duasy diýsene. Bir adamyň öýüne bar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam qaza etdir, nahar etdir da, "Astara indekumus saimun." Siziň ýanyňyzda arada tutan adamlar agdaşar etsin öýüňde diýir. Arada tutýan adamlar sen öýüňde agdaşar etsin diýip haýır dua etýärmiş. "Astara indekumus saimun." Arada tutan adamlar hor ejir garip az adamlar sen öýüňde garyn doýurkysyn diýip haýır dua etýärmişdir. Ferişte girip çykýan öýü bolýar-da, Hudaýyň nuru rahmaty dökülýän öýü bolýar. Indi bir de Hazreti Sa'd ibn Ubada'nın gayratynyň bir kysgaça tersi boldy. Hudaý hemmemizi, belki hemme musulmanyň gursagyny gayratdan jol etsin. Hudaý ýaşaýşymyza bereket bersin. Hudaý ýüregimiz giň etsin. Kanahat bersin. Emniyet, amallyk ýörek dursun inşallah. Bir alham üç kul huvallahu okuýaýyn, ötürlen ruhuny da bahşedeýin. Hususan bütün Türkmenin mehbub alim yaşlı teverip takdirimiz ama şahın takdircan bir neçe moğlunda hatimi Kur'an-ı Kerimleri de var. İnşallah oturulun umidvarları hem de Müslümanlara hususan ama şahın takdircanı işte dua eder. O kadar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kan hatmi Kur'an-ı Kerimler var, pirağı duayet, Hak Resulullah aleyhisselam, ashab-ı kiram, ehl-i beyt, imamlar, pirler, hususan oturulun umid varlar, hususan ama şahın takdir canı duayet, kan adamlara hayır duayet, kan adamlara yaxşılığını, qiyinçılığını şirket edin, beyik alimimizdi, ihlas bilen duayet, ustadları, beyik alimlerin içinde bolsun ruhu ilahi yani. Bir neçe soraglary da edipdirler, on telefony soňra inşallah bir hyzmatynda. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin iman ýöreýsin. Amin can Hudaý bereket ýöreýsin.
kanaat verilsin. Amin dan Huda. Rahmetli yağıllar yağıp yer yurtlarımızda bereketli olsun can Huda. Takdir canı ruh şart olsun. Amin can Huda. Amin can Huda. Amin can Huda. Amin can Huda. Amin ya Erhamer Rahim. Bir rahmet kıya. Berekallah. Yoldaşlarımızın da elinden tutavurayım.